Backstage Yekşenle show bu edek Celil Nurverdiyev'in her adım aydımının sahna arkasında klipi şekile geçirgen bolsa elbette şadlık sopayev klipin şekile geçirişine gelin tomaşa edelim. Sen cezami bakma bana, cevapsız ağdaşlarım yetirdi yollar sana. Sana hayret etmedim, yürüyen tuttu vadım, hanımın koca vadım. Sana tövbe etmedim, varyan tuttu vadım, bir gün yeterin bilyedim. Senin kovsu yok, meni gördüm köpi, ananay mana köpek beli gepi. Meni soraman eyledin çepi, bolarsun senin bir unilleki. Gitmesin daşa, çıkma sen başa, senin aşa, batlı yaşa, beleriz bas seyreden oktaşa. Celil Nurverdiyev bilen klipten sonra biraz kızıklı söhbetleşik kurnadık. Yerden turanızda edýän 3 sanda adınız? Maşk edýän, elbette duşa girýän, tamam içen. Öz otoňyzda halayan 3 sanda adın ady? Otomda gowurýan adym, eşigime gowurýan, birinji bilen. Ondan spalim gowurýan, soňra näme? İçmän halayan. Sizin üçin bir denanda bolmaly 3 sanda? Elbette akıllı, hem oğlanım olmalı, hem näme düşünjem doğrul olmalı. Durmuşda köp ulanýan 3 sanda sözüň? Salamu aleykum, köp ulanýan. Alo, onun düşünjem näme täzekçiler bilen mesela bilemem. Öýde ýeke galamda edýän 3 sanda adyň? Ýeke galamda ýatýan, telewizor görýän, telefon oýnaýan. Ýanyňyzda göterýän 3 sanda adyňyz? Birinji telefon göterilýän. Açar. Pul bolaymy da? Bu aydym we klip barada nämeler aýdyp bilersiňiz? Aydym klip ýerine düşdüm kara diýen bileme galandan mustaqbamyz. Aýda da, bana baha bererler.